Esenlikler, ildeşler. Halmurata hoş geldiniz. Garaşlan vakt gelip yetti sonunda. Sağ ol. Sağ için Umida Hanım bağışla barınızına vaktına gelip bilmedim. Garaşlanın bilyen yönümenin katı köp işli bolumsan hem yurtta derlim. Şuun kul senin hizmetinde näme sorulyň bar bolsa ber benim jogap bereyim. Halmurata yadınızda bolsa ildeşlerim yadına düşedir. 2 ay mundan ön näçe kişilere bir näçe soraklar soradım. Garaştım, bir ay garaştım, hiç bir cevap gelen yok. Son ikinci yine bir sany video çektim, yine sorak berdim. Yine näme cevap gelen yok bulardan. Bular özüne Türkmenin hak hukukunu goraýjy diýerler. Yani Helsinki Fond'un guramasının başlığı diýerler. Bular gara otursak, haýsy Türkmenin hak hukukunu goraýar? Yani buların cevap bermemesinin sebepleri näme? Bizleri halkı eskermeýärlermi? Şular hakynda, yani Helsinki Fond'un aslında gelip çıkışı tarihi hakkında sizden sonra bir sorak hazırladım size, tayarladım. Şu hakkında, yani ben şu wagtda aýdyp geçtim. Sorama cevap vermeseniz, halka çıkıp cevap vermeseniz, bizlerin dedim, diri arşivimiz var dedim. Halmurat Söyünüp, sizin için dedim şu ana çıkıp hem mezada faktlar bilen çıkıp görkezecek, çıkıp açacak dedim. Garaştık. 2 ayam geçti. Sebepler var bunun. Biraz garaşmalı bolduk. Sebepler çıkan için. Indi size ekrana çıkardım bir gün. Ben size söz bereyim. Şu Helsinki Fond hakkında yine bir näçe soraklarım var. Şular hakkında sizi gürledeyim bir gün. Halmurata başlan. Sağ ol kardeşim. Umida bir Helsinki Fond bilmeden o bunun öňýän tarihi var. Tarihi dokumentler böyle şuna çekmek istedim. Hem meclimi ekrana görkezden gerek bolsa kopyalarını son alıp koýuyor. Şu taýda görkezilen zatlar 2002-nji ýylyň ýa-da iýul aýynda ýemede Awstriýanyň Wiena şäherine bütün şeýle oppozisiýa deýişli adamlaryň duşy boldy. Şu taýda karar kabul etdik. Inniki duşlukda biz ýurda gitmeň ýollaryny aktarmaly we insanlaryň hak hukukyny goramak barada bir işler etmeli. Sebäp niýaz o taýda adamlary bekanun ferde basyp otury, tutup otury, odan depeden ýok diýe, ýitirme diýe bu zatlar inleýän ýa-da adamlar ýok. Şoň üçin biz şu reali halkara guraman gatlaryna ýa içine bir gurama döwretmeliler netije geldi. Iýul aýy. Ondan şonu biz ahyrky netijede iýul ne ben çytlaryny aýdyp berýän Hasan bolanda. 5-nji noýabr 2002-nji ýyly staýdy ýokasyny ýazyp duran. Emma hem dokumenty men sana uğrattım. Umida gerek bolsa şol çykyşlaryň aşagyna koy. Ene şu takym gatnaşypdyr, kimin inisiativasy bilen döredilipdir, kim gol çekipdir, hemmejigi bar. Dige dokument bilen işlemeli. Arşivler ýanynda men şoň üçin aýtdym, ýurda barda arşivleri açar KGB'nkini. Ýöne bu KGB'ň arşivi däl, şol döwürki oppozisiýan arşivi. Men bir daha da şükür edýän zadım, eger şükür etmeli bolsa, men ýene 30 ýylly 35 ýyl eden işimiň kagazlary ýazan zatym, makalalar beýlekli. Nähili waýdan onun mesajy lokal karokko her karokka magrum 20-30 kilo. O ýemede näme diýil baýdylýar. Taraýda goýumda o adam gitdi. Zaýul bolsaň o tak seretdim bolu. Ene bir karokka çykaýdy baktymda. Şolam halky bilen ýaly şu 30 ýyldan soň şu dawa ýa bir şular ýa düşünşünizlik ýa-da halkyň bilesi gelejegi dörer diýen pikir bilen şular ýanmanlar.
Bunu hiç kim menden masa açsak adam yok. Hemmecigini götü boklu. Eden iyen bokunu bilýär. Ýöne arhy ine gorlu. Hawa bu fakty hiç asan görülen ýerime ýok. Ene şoň üçin şeýle. Eger ursat bersem onda men başlaýyn. Şol iýul aýyny goturduk. Soň 4 ay geçdi, 5 ay ýani iýulum, awgust 4 ay hatapla sonra noýabra çellik. Ene noýabrda şo taýda ene iýulak eden çykyşymy diýişik. Ýa-da bu kän näçelik o emedi. Ýöne şo çağırış var ştada prava человека и проблем безопасности Туркменистана diye. 8-10 июня 2002 года. Ine 8-10 iyul. Ýa-da aşağına ne görüyor? Ne Helsinki uğramasının Viyana'da geçerin Viyana'da Avstriyan paytı. Fakat men gatnaşanlardan biri Adot'un başlığı avdı kuruyor. Benim onurum matarı. Adot demek Birleşen Türkmen Oppozisyonu. Şu taýda karar kabul etdik, işimizi devam ettirmeli. Yankı Bey, Şeyh Murat oppozisiya çıkandan soň öz başyna yankı döredipdi hereket. Şola bilen bir uğurdas hereket etmeliyle netije gelini. Bollup bolmady, ony soň tarihçiler tiken bäde bolmadyk zatlarynam üçin kimden boldurulmadygy ýöne tükedi barny tutturly şol bolmady. Şaýda halkymda aýtmak gerek. Men arzu edip gelen zadym şo halkymyzy ınjytmadyk üçin şolaň agyny birikdirjek bolup hemme taýyagy öz istimalmy. Hemme orunlu ýeni. Hemme ýerde hemme adamlaryň arasyna araçy bolmaly, hemme adamlar ýaraşyga çağırmaly, halkymyzyň, watanymyzyň, gelejegimiziň, ötün geçerlemizin hatyratyny gelin beýt turmaly. Bar paýlaşyp bilmeýän zadyňyz bar bolsa öz aranyzda paýlaşyň. Menne wedipe dawasy ýok. Ýöne siz bir lalaşy gelin diýip eden hereket edip ömrüllah. Ýöne bular her biri näçe topar bolan her biri özüni Türkmenistanyň prezidenti ornuna gördi Niyazdan soňra. Onu hemme düşünmeli. Ýöne şoň ornuny bular her biri prezident bolmaly. Men bular aýtdym. Başlan. Ýollaşlar. Bir ýeke kürsü var prezident. Şeýle 5 adam. Näde 5-iňi men bir kürsüde oturdy. Öz aranızda lalasın kim prezident bolmaly, kim orunmasary bolmaly, kim premier bolmaly ýöne diýen lazım. Parlamente, meclise degmeli. On öz hakkı bolmaly, ol halkyň guramasy. Sol halkyň guramasy näme karar çykarsa, sen 10 san prezident bol, hem şo tabin bolmaly, terden nokta nazardan men ömrümi hereket edip gelenim. Ýöne şol bolmady ýöne 2002-nji ýylda dolanyp gelsek, soňra noýabr aýynyň 5-ine şu karar kabul edildi. Şu kararda ýazylgylar näme? Men orşasyny okap berenme gerekken. Sen ýa goýajakmy özüňde soňra? Dokumentlar hemmesini videonun aşağı kaptalına koyas. Göre ildeşlerimiz hemmesini görsün. Onu koyulan bolsa ene şu taýda aýdylanda, biz ene şu taýda создание Хельсинской группы по Туркменистану в изгнании. Yani Helsinki topardı öyle yurdun daşını ya yankı aydeli ne mi diyor aydeli izgınane diyeyim Türkmençe söyledim ben hazır ne tapayım sana yurttan çıkardılar mı? Yurdun daşını mecbur çıkarılan adamların döreden Helsinki toparı şu. Yani sonra председатель yani yollaşılık eden şu taada şu teklifi edenler bir avdukulu onun kaptanına ikincisi sekreter o taadına Ak Muhammed tip yazıldı. Hazır Ak tip yazılıyor böyle Ak oldun son ve sapar. Şu ikisi eş teklifi diyorlar. Ondan şu taada yazılanda Paveska dene gün tertip. Bu tertibine girdiren mesele asazdani Helsinki grubu po Turkmenistanu ve izgınani. Helsinki toparın yankı yurdun daşınına
döredilen Uromasi. Olmaz. Döretmek vardı şu Uromani. Daklaçık yani şu mesele vardı. Dakla ederler. Avdukulis bilen halmırası. Yani ben. Hı. Sonra ikincisi yankı avi barak rukovodители Хельсинской группы по Туркменистану в изгнании. Выступление Kanani diye. Yusuf Kenani. Türkmençeler veydi. Şol kimi saylamak barada yol başı et saylamak barada şu Helsinki kitapları o yankı Yusuf Kenani çıkış ediyor. Yusuf Kenan değil yani olsa dövür birleşen Türkmen oppozisyasının vekili yani İranlı Türkmen. Ol hadirin var o yemede Şveçya'da Göteborg'da yaşıyor. Hı. Ol sonra 2007 yıldan sonra yani prezident çalışığından sonra yitirim oldu. Bilemem. Ne yapacak yitirim olan. Aytdım ama o da ne gerek. Niyaz ölenden sonra bunlar eller diplomatlı yani dolarlı hemmecinin öyüne aylandılar. Kimi satın aldılar, kimi mezur ettiler. Sonra önkü opozisya diyerler hemmecinin yitip gitti. Men son için diye koydum 13 yıllar Qattar'da ağırlığa otururum. Yok şolu. Yusuf Kenan'ın şolun biri. Eştiyen varsa dinledim. Oğlum Göteborg'da menden tutaydan 10 saat poydu yol yöresi. Yani 2007 yıldan sonra şol yigit yoktu. Onu nereden seviyorsun? 17 yıl böyle. Enne şol çıkış ediyor, aydiya şu yani Helsinki toparı döretmek vardı. İnsan hukukları vardı. Kim çıkış etti şotaydı? Yusuf Kenani yani yol İran Türkmenlerinin vekili Almira Söyünüf yanımı Ak Muhammed Uvel Sapar yazıcı Avdukuliv yani Türkmenistan Fondu'nun yol başlatı o da otunda Türkmenistan Fondu'nun yol başlatı belirtmeyi. Türkmenistan Fondu bilen Adot Birleşen Türkmen Oppozisyası'nın yükleşiklerdir. Değil mi? Yükleşik o tatlılar gidip dur. Bunun son eder. Gerek müstahit etmek ya yurdun için başlıyor. Yani şeyler var. Sonra Anatoly Fomin, председатель Русской общины Türkmenistan. Anatoly Fomin, Türkmenistan'ın Ors yankı koçumlayın yaşayan Ors milletinin vekili, yolbaşçısı. Anatoly Fomin kim? O ömrün Türkmenistan'ın doğulup yaşak geçen bir de şu Türkmenistan İsrail'in yani futbol komandası vardı. Çok topçusu. Son Niyaz bilen oňuşmaýan bir zatları son Orsiýada çykdaýda Moskwada bir uniwersitetde mugallim bolup işler. Şol döwür biz şu karar kabul edemizde ol Moskwada ýaşaýar. Masalasy bilen näle şol uniwersitetiň gapdaryny okşy çoň içinde. Onu aýtmak gerek ol ýaşy bir çene baran adam. Indi onun kim var ýa-ni? Vladimir Yuryev diye председатель Русской общины Балканабада diye. Onu men tanamak. Yani bir çıkış etti. Onun märem 20 kilo geçipdir. Men kimdigine maýdyp. Yani o Nevstad'dan yani Balkanabad ile Nevstad'dan gelen şol Rus yankı birleşmesinin yol başladı. Bölümü de Balkanabad'da bölümünün başladı. Ene şolar çıkış eden Постановили diye karar kabul edildi. Создать Хельсинскую группу по Туркменистану в изгнании с центром в городе Москвы. Yani Helsinki toporu, insan hukukunu koruyan Helsinki toporu yani Merkel'in Moskva'da dörtmeli. İkincisi koordinatör edip, şu Helsinki toporun işine koordinatör edip Türkmenistan boyunca belirlenmeli Anatoly yani Petrovich Fomin. Şu opsiyonasının başlığı. Şurada düşünüş böyle ne için Anatoly Petrovich Fomin? Şol döwür Aşgabatdan Moskva gelim gidim gatykändi. 2002 ýyla şeýle niýat eýip elbetde o otly gatnawyny ýatyrdy. Onu ýatyrdy. Emma samolyot gatnap durdy. Yani bir kara ýolun gelip gidip dur maşyna.
Onun ikinci bir ýagdaý, wajyp ýagdaý. Şol döwür Barys Şykmurat ýoldaşlarymy topary bilen ýanky Niýaz we oppozisiýa çykan döwri. Bular hemmesi Dadonov, Olby, hemmesi şol ýerde ýaşaýardy, Moskwada. Şo taýda insan hukuklaryny şu romanda öğretmegim bilen şolara gorag bolsun we ýurdun içinden gelýän habarlary ýurda ýetirmek üçin ýa halkara medeniýetine ýetirmek üçin Moskwada biziň öz büromuz bolmaly. Ine şunu kabul et. Şonçy başa boyun alan adam bolmady. Şonçy Anatoliy Petrovich Fomin şota başlyk edip koordinator edip belli. Başka adam yok şunu belli. Ene şoňa goşa kellere Ak Muhammed Wel Sapar, Hal Marat Sayyid, Yusuf Kenani, Vladimir Yuryev. Ýa-da predsedatlygyň goly, ýolbaşçygyň goly ana Abdullah Şah. Ene bu adamlaryň goly bilen şu taýda Helsinki fond töredildi. Indi ben soraklarıma geçin. Geçin. Gatygo bolduk zatları aýdyp bereniňiz, ildeşlerimiz köpüsi bilmemenen bilmeýärdim. Zatları açıp fakt bilen görkezdiňiz, köp sağ olun. Indi berde şunyaly sorak çykýar. Häzir ene Bolgariýada ýaşaýan Anna Durdy Hajiýew bilen Täjgül Bekmetova Helsinki fonduň başlygy diýe. Onlar näçe edip, haçan geldiler? Nädip geldiler Helsinki fonda? Ne berde sizin adyňyz geçe dokumentda, ýöne siz yok berde. Siz näçe görünmeýäňiz Helsinki fonda? Aýdyp bereyim, jogap bereyim. Var ya. Ýanky biz fondu döretdik. Anatol Petrov fonduň başlygy maglumat gelip Türkmenistanyň bilen o maglumatlary azatlygyň üstü bilen ýetirip otyr halkara gurulmalara. Soň bir gün bilemek arada näçe wagt geçdi. Men onu aýtsam, onu men ýalançy bar. Men hakydamda da men kelýär kompýuterden hemme faktlar ýaly. Ýöne bir gün maňa men parlament boýunça kardeşim, filýaly hormatlayan o kardeşim, denan kardeşim öýdüm. Aýgul ýanky Aýgul Kakajanow Täjiýew Türkmenistanyň halk deputaty. Men bilen bile saýlanan o soň bir Niýaz garşy çykyş eden ýurdun içindeki dayan jurnaly var. Biz aýtdyk, şu Moskwada çap edilen iki sany. Sonra Borkman, Ürkman, Yaltanman, bütün Türkmenistana ýaýratdy şodan. Adamsy bilen bile özü gülsünne gel. Maňa da getirip gitdiler geyje gülsü bilen şu kızlarga da men hakykatda bir 91-nji ýyl boldum. Ine şol zaman bärik soň meni özüm şu 2002-nji ýylyň noýabryna şol zaman Türkmenistanyň çykarly maşgalasy bilen meni göz tutduğuna saklandy. Onu misawar bolsa çağıralar aýdyp bersin. Olarum häzir Şweýçarda ýaşapym, ogly gyýdy. Aýdyp bersinler, nädip ejeleri kakasy göz tutduğuna ýaşadylar, ýaşadylar. 92-nji ýylda ta 2002-nji ýyla 10 ýylda. Ondan şu buna halkara gysışlary boldy. Biz ýazdyk, eýtdik, şunu Moskwa alyp çykdyk şu maşgalany. Ilkinji wagtda soň Şweýçarga gitdim. Şu Moskwa çykanyny men ilkinji gezek kardeşimi 10 ýyldan soň duşdyk, gördük. Hep gatykany işler etdik. O taýda bilelikde. Aýul Kakajanyň bu ýanky eden işleri ýurda baramyzda arhivler açyp görkezler. Gatykany çağrılığa bağışlap, enelere bağışlap, sosial durmuşa bağışlap, Niýazga garşy durup, hökümete garşy durup, geriden teklipleri var, eden işleri var, gollanan adamları var. Hatta şol ýeme var. Anna Sultan Ketili var. Oturun däli hanysy. Soňra da bizine Aýul Kakajany alyp gitdi. Maýemedow bilen meni. Ine şeredim görün. Şükürtükde oturduk bizimle. Şu baydak geldi anlamadı. Yok. Batı patriot denen. Allah rahmet etsin. Şu taýda amanadan tawşyrdy 64 ýaşymda Şweýçarda. Ejek bolýan zatym
Bir gün şu maňa jan etdi. Ol şu Moskwada şu duşumyza bardy da. Jan etdi. Halmurat diýdi, maňa diýdi, täjebül jan etdi diýdi Bolgariýada. Oho, näçe jan etdi? Ola bilen hiç ýyl gatnaşamyz ýok. Ora şu Bolgariýada çykyp öz başyny öz gülleri bilen Hajiýew bilen Oraz nädip şol özlerine oturmaljak. Oraz başybeýta çykýar Hajiýew Bolgariýa çykýar. Bolgariýada berenak bolar oturum. Bermejegim görnüp näçe düşünüp durdy. Onun näçe etdi diýdi. Ýa-da diýdi, haýyş etdi diýdi, şu mahallede men diýdi, şu fonda diýdi, döretmeze bilen ýyldymyza ura diýerler. Senem şoňa agda bolup haýyş etdi menden diýdi. Menem diýdi, "Wey, aýur, kakajan, biz Moskwada karar kabul etdik. Şu taýda döredýär, herden kifos, fonda şu taýda ýol başlatan Anatoli hani olar nereden çykdy? Ay özelönüp diýär, gözi ýaşlar menden haýyş edip dur, sen şoňa agda bolup aýtdy diýär. Men bir hir men üçin gaty gen we düşünüksiz bolay kakajan. Bir ikimizden deputat tanıjan ediyen olsa näçe şu hersin kifos emani döretmeli diýilen topor döretmeliýän adama janydan akbalar. Sen oturdun şu taýda. Men bilmedim. O şu real galmak üçin zerur bize gerek diýenden men näde razylygym berdim diýdi. Soň men elbetde Abdullah jan etdim, soradım. Näçe beýle bolýar diýdi. Ay diýdi, bilmedim diýdi. Näme bolýarny diýdi, soň diýdi, düşünşäýär belki diýip şey diýip aýtdy. Bolu düşünmek diýdim ýok, hiç de adam ýok. Ine şey diýdim, bular ine her aýaly kisi Hajiýew bilen Anadurdy bilen ýa-ni aýaly kisi ersiniz kapoş grupyny döredýär Bolgariýa. Bizim ya benim onu ine şolar ýaly kol çakyp beren ursadym ýok. Biz birleşen Türkmen opozisiýasy şol döwür. Bizden biýdin hiç kim etmäk haky ýok. Ýöne enni soňra bir zat boldy. Men şu taýda ýema 18-nji ýylda Donald gelmek şuwar 2018-nji ýylda Wienada, Awstriýada bir hukuk goraýjylyk duşuşy bolupdyr. Men aýtdym şu 2007-nji ýyldan soňra ömürler men barjakka şolaň duşugyny halka kömek ýok. Menem olaň diňe mugut berýän höregni mäge ýa töleýän mugut biletleri üçinmi ýa o taýda höder edýän şamparlar üçinmi ýa lüks gastinçasyna mihmanxana ýaşam üçin aýyma mäçekeli. Ýöne 18-nji ýylda maňa ýanky geldi kär o döwür men bilişleşýär. Jaňa diýip Halmurat diýip gelýär, bu boljak. Taýda sen üýüm köneden märi tanap beren halkara goramalyň ýol başçylarym işdi. Taýda Farid Tokbatulin bar, Nur Muhammed Khanamow bar, onsoň ýanky Hajiýew geldi aýaly bilen, onsoň men bardym aýalym bilen, aýalymyň iki dogany bilen, o gyzym bilen, biz hemmämiz şu taýda gelseňe gowy bordy diýdi. Ona şu taýda men gitdim, bardym Wiena. Awstriýanyň ýol paýtagtyny. Hemmejini gördüm şu taýda. Öňkü ýerde orta işleşip beren halka agaralyň wekilleri okujaklar da dedim. Näde etdiň, näme boldy? Ay, boldy şolar ýalyp men düşünürüm oturmadım. Inne bir işimi dowam etsem men dedim bir teklip bilen geldim. Bolýa hökman bollar syýdy olar. Ana men şol işip oturan ýerimizde seredin Hajiýew oti aýaly gelenler. Ondan kanan fotir, ondan sonra taýda gellikärde oty, on aýal oty, on aýal oğlan oty, men oty. Farid Tokbatulin oty. Ondan sonra taýda men şolara aýtdym, şunu söýledim, biz dagynyk bolduk. Ol saýlanyl berdi, hiç ýerde hereket bolmady diýip. Gelin, inni bir halkymyzyň hatyrasyny bileşip hereket edelik. Ine gellikärde täze gelen adam diýip. Hiç kimi dawasam ýok, gatnaşygym ýok, pul paýlaşygym ýok. Gelin şu taýda bir täzeden bir hereket edildik, halkymyzyň hatyrany diýip ýüzleniň şu taýda. Bolýa diýdiler. Ondan şu taýda ine Nur Muhammed Khanamow aýdan sözi bar.
Kim gelse gelsin ya şu diýdi Muhammed Welsapar diýilen gönezgana gelmesin diýdi. Şo gelse men ýok diýdi. Ne diýensiz? Ne bolýar? Men dedim meňem gözüm aşym çekyp oturana sebäp şöyle keňsämden tutşawurun adamy. Ondan koordinator edip şu taýda Anadolu Hacif belli. Bilen emmele olar menden haýtdyma Farid Tuhbatulin bar ayetde. Ola etdi men neydi näme kömek etmeli bolsa häzir şu gurama berýän bolsa şoňa diýdi halkara fondlarda näme pul alyp kömek etmeli bolsa men elimden gelen edeýini beni boyuna alana. Farid Tuhbatulin iýlik üçin aýdy. Ondan şu koordinasiýa işini bärde kimler gelmeli, kimler gatnaşmaly. Muny derrejik men öz ihtimal ýany Anadolu Hacif. Olam aýtdy, men näde hal Murat bilen diňe Skype'ym üstü bilen gürleşip bilen. Öyle. Ene şeýdip dagadyk, mene bärik ýylyma şeýse gaýtdym. Belli kary maşgarat bilen çeýýär gitdi. Her kişi öz ýerine ýurduny. Ene maňa sana gelýär, kimler gatnaşmaly. Ene ortasyna ýalpylap dur, ene Ak Muhammed Welsaparyň adı. Ene Hacifyň uğradan sanawyny Welsaparyň ady dur. Şol işin bolmazlygy ya bolmajaklygy. Ana faýda gerekler şolada. Men aýtdym, men gözüm aşym çekip oturan, men o bilen ýurdum üçin hasabym bar. Men bu taýda diýdim, sizin öňüňizde hiç çyklar oturjak gal. Ene hemmesi şaýat diýär şolada. Aýsyn hal Murat ýalyn söz diýär. Ene şo taýda men düşünüp galdym. Näme üçin? Yani hersin ki topar döredemizde familinin elindeydi. Son şunu haciflere geçirdiler. Näme üçin ýa-da var kardeşim? Yurttaş doğrudur. Şu taýda şu fonda berilýän grantlar var, 100 miňlerçe dollar. Şonu familin almadan şonu öz aramyzda paýlaşalyp edilen dillüşük bolmady. Men hiç zatdan bihabar. Habarly bolsam men şoň aşagyna gol çekdim. Hani maňa beren habarlary, hani ýazmaça zatlary ýa dillen düşünýärler. Aýsyn maňa. Ýok. Diňe birçe ýekece fakt. Ene şoňa esaslanyp men aýtdym oňa. Sen hiç açan halkyň öňünde şu bankda işden döwürmi sen bilen ora hasabat berýän çäňe men sen bilen hiç diýdim gatnaşygym ýok. Olam maňa aýtdy. Men näde şunu şeýler giýje güni diňe sen garşy işlerini aýdym söýdüme Hacifym. Onu men aýdym. O ýazgyda ýok. Men beýle krenkel ýazga geçirýän adamda men diňe lewdini ýa lewdim bilen aýdýan adam. Hiç açan bir ýylyň gepini ýazga geçirýär. Ene şeýle kardeşim. Ben ama şu soruya gelecektim de şimdi öňünden siz aýtdyňyz. Indi bu Tercigil Bekmedova bilen Anadolu Hacif Bolgariýa näşil geldiler. Sonra Niyaz'ın dövründe Türkmenistan Merkezi Bankı'nda orunbasar bolup işleyen. Ben şu videomda soradım. 18 milyar dolar nereye gittiler? Bunlar Bolgariya gelişi, bu pulların nereye yok bolup gidişi, şular hakkında biraz geçen videolarınızda biraz aytıp berdiniz de şunda yine bir yatlamayı alaydıp aytıp berseniz. Näşil gelip bunlar? Evet. Bunu da kardeşim. Yine burada vardı. Yine ayrı. Şu men öýüm howamy. Şoň içinde näme bolup geçýär men bilýän. Şeýle yok ben biledim. Yine orada Merkezi Bank'ın başlığı. Bir Merkezi Bank'ın başlığının orunbasary. Bular 92-nji ýyldan men şo ýurt azat ýa-ni garaşdyrlygy goşadyrmak üçin çykyldy diýilen 91-nji ýylda bolan şo ýurtdan gaçyp çykýan çamy, öder çykýan çamy meselem 9 ýyl wagtlary bardy. Şu 9 ýyl niýe pullaryny Merkezi Bank'tan daşary ýurda geçiren şulara niýe haltalap ýa wagorlap ya sana ya maňa çemedarlap ber akidiňde Deutsche Bank'ta goýun diýen ya ýene bir başga bankda ya oğlunyň adyny ya heleýiniň adyny ya gyýdynyň adyny
Yine geçiren şulara. Nemçin aydan aklar. Ine şu menem şunu soraýan, näme üçin jogap berenleri ýok soraklarymyza? Men soradım. Näçe gedir? Jogap ýok. Yerden ses çıkar, şulardan ses çıkmaz. Ýöne şular aly bilmedi ýagysam düşmanım men. Hep men diýerim tek. Aydyk geldim aýdýan aýdarmy. Oy halk bilsin. Näme diýýärler şu taýda? O halkyň pulu, Niýazyň pullary 18 milliard ol 2000-nji ýylyň başlaryny şuň kunyň belki 200 milliard dollaryna barabar harid alyp bolar diye halkymyzyň durmuşyny gowlanyp bolardy. He? Indi bular şol 18 milliarddan bar ogurlan bolsa 50 milyon ogurlan diýerler. Özlerine. Ben kendi adım gururunu etmeyin. Yani şu 50 milyon şu sen 4 milyon halkını satıyam. Ya şu ıkbalını satıyam, geleceğini satıyamız mı? Sonra ben ne şeyde kayış ettim şuradan. Talep ettim. Cevap verdim. Şu halkına cevap vermeye borçluydum. Orada burnu beyde atıp anırlığını yorak etti. Ay kabır bol seniydim. Hani hadıram Şüvetsede yaşar vakti ölmedik bolsa. Ne için halk şundan talep eden aklı işlerdi. Ne için saparağa sen $1,5 milyon uğurlapsın diye. Çok kadar soruna soruyoruz ki. Ama bulan 18 uğurlarını milyarda yapsa bolurlardan hatavat sorana. Sen bulan hemmezi satık bir yerini. Şu sebeple bizler yine yurt dışına çıkmalı bulduk. Maşgalamızı çağırdık taşla Palmyrada. Sergizden boldu. Bütün halk sergizden boldu şuların derdinden. Katı doğru aytayan kardeşim. Men onsan oturup pikirlenýän, oýlanýan ogu. Bular haýsy planetadan geldilerkä öz halkyny, öz milletini, öz döwletini şular ýa dönüklik edip oturan. Ýani-de biz hukuk goraýjy diýip. Ene her hukuk goraýjy diýen ýerine geleýin. Ene diýen men aýdyp geçen ökmen. Bir ýanky Hasan Kawas roman başlygy var. Çemen hanım var. Son WNS'ne çıdaman bulardan talep ediyor. Ne için? Merdan Muhammed vardı işlet yazanı da. Evet. Ahırsan çıgılıp yankı 20 ona suut bolu. Ayın 15'ine 16'sına Ağustos'un temine vardı yazıyalı. Ay ene plan blogger tutullu ona suut edilecekti. Hey. Nähili? İnsanım değil mi? Nähili? Jannar bolýan. Kemine blogger diýer ýa. Ol bir döwleti dolanyrmaly taýýar siýasatçy. Edip oturan işi siýasat. O nerden blogger bolýar? Düşýärmi? Bu näme blogger bolýar kemine? Şolar näme üçin bizim keminemiz var diýen Merdan Muhammed barada. Yankı iyul geçti. Ağustos'un mesleğine 2 aydan uğrap bu alttan sonra pres review diýýärler. Ine ısrarlı habar, ine plan bloggerı o akadiplerle Türkmenistan'ı suud edilecekti. Onu özleri milletin verdi mi? Yok. Onları basış edildi. Yankı onları garantileyen kurumu var. Ankara kurumu. Hasan Kawas. Sonra talep ettiren hemşehri berenler. Hasan Kawas'tan talep eden ne bizim Çemen hanım. İyice gün için berenler. Olar mecbur boldy kemine barada aýtmagy. Onun o taýda blogger diýip berýärler. Nähili jannar insan eger keminen blogger diýip atlandyrýan bolsa, ol döwleti dolanyrmaly taýýar siýasatçy. Halkyň geleceği üçin görüşüçi täze Türkmenistan näçe blogger diýip aldyr. 101-nji nomera sokup goýýan. Şu taýda da şu dil ucundan aýdyp zäherin Türkiýede gazy. Dur beren tak, o ýurda baranly bilen habarlaşmaly, görüşmeli, çözülmeli işlemek kana. Şolan kemine barada aýdandan men ene özüme namus bilýän. Diline de getirmeler eken 3 aýda sedin çykarmadyk adamlar şu alyan pulunyň hatyratyny keminen diline getirýär. Ene halmyra
Aýdýaňyza türkmeniň hak hukukyny gören näme üçin goramadylar şu olanyň hak hukukyny? Haýsy türkmeniň nirde haçan hak hukukyny gorady? Bir sany faktyny çykar görkezsin. Yok, ýa-ma ana öz aralarına işleyen biri var o çıkan yankı yigit näme diýer aýdyp berip otyr. Nädip oýnalany, nädip güne salmany. Hatda özüň ol näme Dura Sultan atlandyrýanym bar men. Olama bir ýyldan soň gaçyp gitdi olaň ýanyna. Hep olaň ýükleýän agruskasyny götürmek üçin halis binamys bolmaly. Bolýar, razy bolsa işler bersinler. Ol öz işleri, ýöne erde işte hasabat boljakdyr, jogap soruljakdyr. Men şonu aýdym. Halmurat aýyn wagtymyzam kysdyda. Ýene iki sany soram bar. Ýene SSR döwründe ýene adamlar işlem pulundan 2-3%-ny Sberbankda şot açyp knişka goýadylar. Ben şu ýerde şu videoda şunu soradım. Şu pullar nirde? Yani yine meniň mamamyň sandygynda, yani adamlaryň şu wagtlar yani bir knişka bardy, Sberbanka knişka. Şördeki pullar yine SSR döwründe bugaryp uçup gitdi, yok pullar. Hiç kim hesabam bermedi, nire gider, namaydan yok. Näme bolan namaydanlar yok. Yine şu sorağa beripdim, yine şuna hem jogap gelen yok. Şu hakkında birazcık Almarsyňam hiç açyn jogap kardeşim. Hep bular şu pohuň içinde oturan adam. Evet, 1993-nji ýylyň 1-nji noýabryny manat dolanşyga girdildi kardeşim. Onsoň şol girdilerini, manat girdilerini şu hükümeti 2 manat $1 diýip niýat elan etdi. Ne bolýar? Näçe wagt dowam etdi şol. 3 ay geçmäkden soň manadyň kıymeti kursu ýykyldy. Soňa çelli bular aldylar özleri oşa Orsiýetden gelýän rubullarym çalyşdyrar, manadam çalyşdyrar. 2 manat derege yaramaýan ýanky kempudyň daşyna taralýan gapyrjagy bular ine pully hasap etdiler-de. Şoň üçin aldylar bular pullaryny. Şol 2 manada $1. 100 000 aldylar $. 1 milyon, 10 milyon onu bir ýanyna turup sanamda. Ýöne 1993-nji ýyldan 1999-njy ýyla çeldi. 93, 90 almaýar, 94, 95, 96, 97, 98, 99. 6 ýyllar şu manadyň kursyny gören bilen adamlar, ýa şunu regulär deden adamlar. Näme üçin soragym bar? Näme üçin kursy 2 manat $1 diýip elan edilen manadyň kursy bir ýylda ýetmän $1 26 000 manada bardy. Jogap ber. Ene Merkezi Bankyň başlygy, senem ornmasary. Men bilemek, göremek diýip kime alajak bolýar? Kime ýalan sözleýär? Siz görnüp duranda şol döwüşe gymmatlaryna bankyň kursy bar, döwletiň kursy bar. Siz şo valyutany döwletiň kursundan satyp özüňize peýda gören adam. Kime alajak? Men ykdysadyçym däl, men bankirim däl, men hasapçym däl, men bugalterim däl. Ýöne göze dürtülip duran zady. Döwletde dören 2 kursy şoň dowam etip duranlar. Görüp görmedlige salýan bolsaň siz kim onu şoga körmi? Näme oturdunuz şo wezipede onda şunça ýyllar? Ay men niye radylaşmadym diye, men niye şu Merkezi Bank şeýtmel diýlenini diye rady dälim diye. Rady däl bolsaň onu näme üçin sen plaşada çykyp garşylyk görkezmedin, protest etmedin, ýa wezipen taşlamadyn. Atoyna diýýär. Bulan entek eden oýlarynyň dowamy kan. Ol Garababayev bar bulan eýlen çalany. Näil terdegar ýakynlarynyş bolýar men onu tire taýip berýän adamda. Ýöne şol niýatyň ogurlanan $41 milyon var Merkezi Bankdan. Onu şo kodlary bilmeýän adam ogurlap berýär. Kodlary bilýänim kim? Başlygy bilen olmasar.
bilemek yanlışmasam 20 yerine bıçakla öldürdüler Leningrad. Pullarım yok. 41 milyon dolar. Merkezi Bank'tan çıkarılıp akıdıldı. Ne edip onu akıdıp bolmayan? Düşen, men öýümde şeýip duran zady, menden bir dünýä so açar tapman son kodunu bilen kim açyp biler? Umyda kardeşim. Ýa. Şol edilen diýmek şo kodlar bilen adamlar edi. Ne? Şör indi şu pulları halk alıp bilermi soň Hamrata? Nähile edip alıp bolar? Ya da bu varıp uçup gitdimi o pullar? Alıp bolmazmy? Yok, yok. Hiç de uçup gidene. Biz eğer adaletli devleti kuracak bolsak, öz ara gurrun eden yerlerimiz var, bileme halka yetirildi mi ya yok mu? Yani şol halkın şurada koyan pulları var. Şoları biz täze Türkmenistan'ı şu oğurluk edip yurdun daşına çıkarılan milyonlar, milyarda var. Şolun hataını biz halka gaytarıp verme. Yine sonra adaletli var. Şola mı edilecekti? Şolun halktan oğurlarını burnunun iyikliğan edip çıkarıp hemmizin halka gaytarıp verme. Şolar dedim bana Hacip ya Oraz'da beyle kire katiken oğlun sapara bilen yeniz çıkardılar suratlar bilen. Çıkarılmadığım katiken. Bana şunu dokumentlen bana yine oğullar çosu var. Yani yani kredi yardımçıların hemmecigini yurda varamada şu tayda halkın onu yüzleşir. Bulan yurda varmak niyeti yok. Bulan şu tayda şu neçe şu diktatörü Türkmenistan devam etse bular gül yaşayacak şey diyorum ölüp gidecekler sonunu kim görüptür? Değil mi? Bular bir günüm hoş günüm deyip halkı pingine sayman yorun ne bir tapar haramdandalar. Hemmeci parça. Hamrata şurada şu ikinci videom çıkaran soň sağ olsunlar ildeşlerimizden näme şular hakkında informasiyalar gelip başladı. Şu Anadurdu Hacıyev bilen Täcigül Bekmetova hakkında. Bilmeyen bu ildeşimiz yurtun içinde mi ya da yurtun dışında mı yöne informasiya geldi. Şunu biraz canı yani 41 milyon dolar dediniz, milyar dolar dediniz, doğru mu? Şu Yani 1 milyar dolar değil. 41 milyar dolar şu niyasın döründe oğurlandı zaten dediniz ya. 1 milyon. Milyar değil, milyon dolar. Yanlış mı? Şöyle yazılan da şu hakkında biraz şunu okap verin, şulara doğru gelen ben bilmeyen yine. Deşiniz yazan Salam Umida diye Anadurdu bilen Täcigül pulları barada gowu tema gozgadınız. Men onların 40 milyar dolar oğurladı deyip eşittim diye. Da bu milyardı yanlış yazan milyon bolmalı şöyle. Olar uramalardan grant amalyar, eden işlerem yok, dine cübüsüne uğrayan bolmalı. Hiç sart peydası yok şoların dep yazan. Son ben Anadurdu Haciyevleri danışırak tanayan. Olar barada bilen zatlarımı aydaymasam dep yazan. Anadurdu oğul Sapar Muradova deyip doğanı türmeye düşen, ol türmede yoğalan. Aman durdu, Sapar durdu deyip doğanları var. Olaram türmede oturup çıkan. Anadurdu daşarı yurtta pul oğurlap çıkanda onun niredenini bilmek için ıyzından Täcigül'e uğradıyalar. Täcigül'ün kakası prokuraturada işlen, Täcigül'ün oğlan doğanı Mehmet'e işlen. Täcigül'ü agent edip izine uğradılan dep yazan. Yakınları diye çağaları yurdun içinde dine yakınları yurdun içinde dine çağaları bilen özleri yurda çıkıp giden ilki Anadurdu gaçar Täcigül son gider diye. Özlerim Daşavuz'da yaşayarlar diye. Şunyalı informasiyalar geldi. İldeşlerimiz sağ olsunlar şunyalı informasiyalar verip duranlar. Yok, ol geyliğin var masadan, hemen biz on bir de uğraydık verdik. Yanlış masam Täcigül'ün dədesinin adı, familiyası Sadat olmalı. Hemen de Daşavuz'da prokuratura işlen. Onu men neçe men öğreden sonra da maydık verir hemmecini.
Çemen Hanım bilýär ýa. Şöyle bilmedik hepsinden iyisi bolsun da bakmadım. Ayağında var, oğul Sapar Muradı var. O hakikaten hem türmeden cesedi çıkarıldı. Yani ne için türme yığınaldı? Ne sebepten? O öz ajarını yoğurlu yüreğinden tutup yamını sütü morkaz öldürdüler mi? O barada hiç malumat yok şunun için. Onun barabada yurdun içinde çözür. Elbette o kıynaşlı vaka adamın yok olmalı. Yani şu gorgulun ölümünü bular 1000% edip göz peydasında ullun yurdundasın. Yani onu aytmak gerek. Yani son ağrını almak için sonun cellatlarının birinin amadını tutanlar şuna çelle anladım bu hacı. Şöyle şey yazıyor. Millet bolunda adalet, hakikat nerede, yalan nerede öldüğünü duravara düşünürsen. Şurada şu ildeşimiz yazan şurada Anadolu Hacıyev garındaşlarına hiçbirine kömeği etmeyen yönetici gül kömeğe diye ildeş garındaşlarına hazır reçelinde yazan. Indi şurada Halmurada indi yine bir neçe kişiye sorattım. Şular hem vaktimiz az yine şular hem bir aylık geçeyin. Yine 30 yıllap halk azap görüp geliyor. Yurt dışına çıkmalı olduk. Çağlarımız, maşkalarımız taşlap, nehili ceviller çektik yurtun içinde. Yine 2020 yılda Türkiye'ye gelen son 2020 yılda halk ayaklanıp başladı. Halk yine şu koronavirüs bahanası olduğu sonra yine Lebap vilayetinde Marı'da bir tebbi bet bağışçılık olduğundan halk ayaklanıp başladı. En sonunda şehir patladı deyin. Son bir yerlerden bu özlerini apozisyoner deyip adlandırıp bir kömelekler çıkıp başladı. Murat Kurbanov diye, son Bel Saparı var, Düyecisi var, yani var. Son jurnalistler çıkıp başladı. Bunlara soradım. Şunca yıldan beri neredediniz? 30 yıldan beri neredediniz? Son 2005 yılda Murat Kurbanov Fransa, yurtu terk edip Fransa göçüp giden. 2020 yıl açılı halk ayaklanan açılı 15 yıl arası halkın yağdayını görmedin mi de soradım. Bunlardan hem cevap yok. Ama cevap verdi. Hiç de cevap veren yok. Cevap veren var onu sonra siz az şunu aydın ben. Bu cevabı dün geldi. Ben onu okuyacak sonra. Siz az şu lafında bunu ayıp versiniz. Aydı verin yok yeme. Ben o adamlar bilen ne için orta çıkanı men için düşünüklü. Bana vacip dat halkımızın düşünmesi gerek. Ben katı doğru koyuyorum da meseleni. Niye dediniz o da? Niye absol 92 yılından öz gazabını görködüp başladı. Zaten 2005 yıla çeli nerede uklap yaptın ya kimin aşağını değilen soru var. Başlı men göne aytmadı böyle. Ondan sonra 5 yıla sen Fransa'ya çıktın. Ene bir demokratiyan öten yurdu. Yani Fransa ilmeden şu meselede görüldü olur. Ondan sonra maten 15 yılla nerede uklap gezdin? Murat Kurban. Ne için birden o yönünde 20. yılı dağdı beydat ağlap başladın. O tayda da yanmana gepleşigimde aytdım. 3 kez yok ben bu iş taşlayan gidiyen neydim. Halkım gerekli iş dedim. Son bir çıkışın ayttı. Ben neydi öyle prezident oldum yani. Neyse palitlen mesela prokuratura aylıklarını kaldıracak dedi. Şu meni kollan bir ediyen hareket. Bunların mediyan cinayet ne günne halk kargını otisolardı. Mene çıkıştı baydı ya 27. sentyavrda diye Karasılık bayramına çıkın hemen şaatlanın beğenin tan soyuna masin turun babırladım diye. O 27. sentyavrda 27 sentyavrda tapavut bilmeyen adam siyasatta ne görü var? Aslında bizim kararsızlığımız 27. Oktyabr ne için 27. Sentyabr'a birinciden geçirildi. Öyle. Şimdi bu edip belirlendi. Elektron prezident başlıyor. Prezident edip belirlendi. Kol çakan 400 bin adam ne yapsın ama komment yazan akıya kolluğun bildirine. Emmecikler duruşuna yanır. Mene ne yapacağım bilemek. Bollu men sol adamını gururunu etmeyin koyaylı.
Yok, ben siz gülün yetmeyen bilirsiniz Halmurata. Yine ben halkın adından soracak şuları. Niye dediniz? 2020 halkın ayaklanınca şu vakti 2020 yılda yüzlerce adam çıktı ayaklandı Halmurata hakkını sorap. Yine sonra emettiler diyen gruplarını döredip halkı dağıttılar. Halk dağıldı şu vakt. Korkutup ne bu tutuldu, bunu içeri attılar. Adamların öyüne gidip adını familyasını alıp bahane edip her zattan bahane edip adını familyasını alıp şu arada benim hem adım familyam alındı. Şu vaktlar öyünüze gittiler. Her kimin öyüne gittiler. Şu vakti halkın gözünü korkuzdular. Ne için halk ayaklanan içerli niye dediniz siz? Ne için çıkmadınız? Halkın şu yağdaya düşenini görmediniz mi? Katı doğru soru olur. Ben başta ne diyeyim? Şimdi yine bir kızıklı zat. Dönüne şu Murat Kurbanov diyen adam Ukrayna'ya giden Halmurata videosunu gördük onun. Yine aşağına bir neçe sanı komentaryalarını yazdık. Berde yazılan aydan zatları videoda yine ben Ukrayna uruşuna kömeye diyen Ukrayna fondumuz var. O studentlarım kömeye diyen uruşam katnaşan hep şu nemeleri komentaryalarda yazın da. Şimdi bunlar bir neçe ay bundan ön şu diyeci diyen Putin'i goldap Rusya koşulmalı bizlerde gepleşi edenleri yadından çıktı diye öyle diyen bunların. Şimdi neme Ukrayna taraftarı oldular. Bunların sebebi neme? Son bir sanı komentaryası var. Şuradan okuyun son şunu bilen son kurtaralım. Yeme bir bunlar hazır 27. sentyabrda yeme varmalı bunlar. Birleşen Milletler Kuruması'nın baş ofisinin önüne New York'a. Şu takbaranla yine bir demokratiyan taraftarı bir Ukrayna'nı kolluyor. Yine de bizim Ukrayna'da düşen videomuz var Maksuvaliya'da bir ödüne yankı Rus saytlar dişovu avtoritet değil yani. Beni orta çıkan adam bir Kayseri'de айтmağı da özüme usluyup görümek yani bir kimi oynayacak böyle ya kimi alacak böyle ne şu var. Yine de yazıptır çok çıkışına sağına bilim atlana verince ağını. Yani. Yok. Bütün merkezade devletlerin, Kavkaz devletlerinin yani Kuruması'nın başlığı edip sayladılar. Bak gününe yanayın Murat Kurban. En sonra başlık deyip aydiyansan var. Yani Ramzan Kadir'den soradım mükemmel ursat verdim şunu diyeyim ben. Bilmeyen izin. O kaperayı. Oka olmadı. Mene ne diyeceğimi bilemem. Aklı yerine kadın diyecek sözlerim derler bu zatlar. Ya Ahmet Zakar'dan soradım opozisiyada duran şuun kun Çeçenistan'ın yankı yurttaşının AK Premier Ministeri. Ben sonra can edip sorap beri gerek borzu Aysın Murat Kurban. Ana olup Şüvetsede yaşıyor. Sonra verip Murat Kurban şular ya titul almağını ödünü. Kim olaptır? Han familiyet, han protokol. Hani yalgısı, kimler katnaştı? Haçan morlu, nerede bol? O Ukrayna'da aksam yalan. O bir benden koluna çekip eyladındı. Söyledim, duşumuz. Duşun mordan hani devleti işgalleri. O ait mı görkez? Sen kabul eder, kabul kanıdın görkez. O köçede durup sonra durup. Ay böyle, ben oturançtayım. Eğer fondu şunyalı fondu bolsa faktları bilen bize faktlar görkezdik. Kavizleri, faktlar, gol çekerleri çıkar görkezsin. Şunyalı studentlara kömeye diyen bolsalar, Türkmenistan'ın, Ukrayna'da okuyan studentlarına kömeye diyen bolsa, uruşa katnaşan bolsa, şunyalı bir fond töreden bolsa çıkıp faktı bilen görkezsin. Görkezsin. Bizim elimizde hem faktlarımız var. Haçan gittik, näme kömek ettik, näçe kömek ettik, kimler arly, näçe arly suratları var, video süjetleri var. O köçet men onu ettim diyen men onu ettim de görkezsen. Halmurata o yadınızda düşen bolsa kim mitinga çıksa yurtun içinde birinciden ak bant
Bağlansın $500 pul berýän, telefon berýän dep aydan adam bu. Ne adamlara yüzlenip. Indi şöyle şunu okayın komentaryan azıcık yerini şu aydan zadını okayın. Ukrayna ben soradım. Yani bizim dedim sizin eden işlerinizi görmedik dedim. Tamam dedim diyeceklerim dedim gepleşiğim vardı dedim. Rusya'nın bolda indi näme boldu 180 gradus dedim değiştin dedim. 3 gelin dedim näme boldu sebep dedim. Sonra bana komentar yazan. Ukrayna'da Merkezi Asya ve Kafkaz Kuraması'nın yol başçısı edip saylandım. Kuramanın esas maksadı Ukrayna medya ve beyleki kömekleri vermek. Dıvıtı diye, Dıvıtı'nın adından göre. Dıvıtı Ukrayna maddi kömekleri berýär. Hatta ben özüm Uruş'a da göreşen. Öğrencilerime kömek edýärin. Her ay biz maddi kömekleri berýäris. Onu reklama edip olmaz. Bu videonun manısı başka. Azatlığa Türkmenlere görüşmek için motivasiya diye. Amen. Burla da uyuyut. Näçe bütün dünýäň liderler men şoňa gaýran. Bolany öwrenmänçe aýsynma onu. Ýöne bir zat bardy. Şimdi Sapar Murat Gurban sen Ukraina gezende maňa habar etmenim şo tak baryn. Bolýan? Ýa. Ben görýän sen nirde kime we nähir kömek edýän ýa nirde uruşýan. Men sen surata düşüren şo taýdy. Men başa näme diýen? Ýa ağlar köse sapak beräýmel mogully mekana. Bolýar, bilenmesin şular. Wagt gorkalar kimin näme digini plan zat diýip oturmaly. Meniň şahsyna degijekkä ýöne edip oturan işi siyasi nukta-i nazardan halkymyzyň peýdasyna däl ýa döwletiň ýa gelecegimiň. Biz onsoň düýpli bula bilen alalaşmayan zadymyz ýurtdaşlarymyzyň bilmegi zerur. Biz parlament respublikasynyň tarapdary, ýurdu parlament görnüşini ýa-ni meclisiň ýol başçylaryny dolandyrmagyň tarapdary. Men özüm ömrüm boyu ikellep 91-nji ýylyň märine prezident saýlandy ökün şoňa garşy çykyş edip gelen adam. Prezident strukturasy ne Türkmene ne Merkezi Asya'ya gelişik strukturu ýa wezipe ýa guruluş däl. Sebäp bizde intertire taýpalyk duruşundan çıkan halkımız yok. Biz özümüzü bir millet diýip hasap edemdi. Ne şo bar? Näçe onu Aşgabatda salanaklar galan milleti. Eger biz bir millet bolýanmasak. Diýmek, diňe Aşgabat üçin prezident saýlamak bütün Türkmenistana lazımmy ýa gerekmi? Gawur bolsun. Emma şo taýda beş welaýatyň millet wekili oturup mecliste karar kabul eden ýerlere deşik taparmy? Niýasy ýa Atalowul. Samsyklar ýa näme? Şular. Onun için biz diňe parlament respublika tarapdary Murat Gurban şo konkursyna oturup hökümrawalyk etjek bolsa öz işi halk kabul edermi etmezmi ol başa ýa men öz çykyşymda da aýtdym şu taýda da aýdýan gaýrat et ýurda gelende ýanyndan goýman welsaparym alyp gel. Onuň şo taýda görüşeli duşşaly halkyň önüne görleşeli. Diňläň üçin da bolun ýurtdaşa salam bermek başda unutup durup salam kabul edip indiki gepleşiklere selam sag otur. Umyda sag bol çagyran üçin men indi ýola düşmedem. Ýa-ni ýarym sagatdan otla minmedem ondan sen günäkär bolýan. Bolýar Hamratda köp sag bolun geleniňiz üçin. Köp garaş. Edem seni işleme öğren minnettar. Dowam et. Ahyrdan adalet ýeňjekdir. Sag oturuň sagatda görüşelim. Da şu informasiýa uradan ildeşimiz hem köp sag bolsun aýdan. Şunu ýaly informasiýalaryňyz bolsa ildeşler uradyp durun. Biz şu ekrana çıkarıp aýdarys size faktlary bilen. Sağ olun, Hamratda ildeşler. Sağ olun.